Häzirki döwürde gahrman arkadamyň saglyk goraýşulygymyna başyny başlan giň möçörli özgörtmeleriniň arkadaly gahrman terdarymyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde milli saglyk goraýşulygymyň işine häzirki zamanyň öten tejribesi, täzeçil tehnologiýalar netijeli ornaşdyrylýar. Şunda lukmanlaryň hüner derejesini kämilleşdirilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Dünýäniň öten tejribesiniň hem-de lukmançylyk ilminiň gadananlarynyň hemme taraplaryň özleşdirilmegi, ulgamda bejerişiň täze usullarynyň netijeli ulanylmagy häzirki döwrüň möhüm gözüpelerini hataryna ketýitlenildi. Şunuň bilen barlykda ýurdumyzyň dürli günjeklerini, Aşgabat hem-de arkadaş şäherlerine hereket edýän saglyk merkezleriniň enjamlaşdyrylyşynyň ýokary halkary görkezçilerine dogry laýyk gelýändigini bellemek ýakymdy. Saglyk goraýşulygymyna ýola goýulan halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerini, paýtagtymyzda halkara sagaldaş tekeldiş merkezine bolýan Germaniýaly lukmanlar saglyk merkezleriniň enjamlaşdyrylyşyna, olaryň üçünçiligine ýokary baha berdiler. Belenilşýäli paýtagtymyzda hereket edýän saglyk merkezlerini, ýylaty hödürlenýän lukmançylyk hyzmatlary häzirki zaman talaplaryna, ýokary halkara ölümlerine gabat gelýär. Şeýle hem Germaniýaly lukmanlar türkmen kardeşleri bilen tejribe alşmagyň çäklerini okup bozulmalarynyň öňüne almak, onuň anyklaýyş çäreleri hem-de bejeriş usullary boýunça okuw sapaklaryny geçdiler. Munyň özi ýurdumyzda hormatly prezidentimiň tapşyrygyna laýyklykda lukmanlaryň hüner derejesini kämilleşdirmek, olaryň bilimlerini artdyrmak boýunça kesgitlen gözüpeleriniň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugruna edilýän tagallalaryň aýdyň netijesidir. Ösüşleriň berentliklerine tarap önemli gadam urgan ýurdumyzyň ykdysadyetiniň ähli budaklaryna bolşýary, milli saglyk goraýşulygymyna amala aşyrylýan işleriň ýokary baha nasip bolmagy bilen baglanşykly meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Saglyk goraýşulygy boýunça alnyp barýan halkara gatnaşyklary, garaşdy baky ýetirip Türkmenistan bede watly atmaradyň mekany ýeriniň tarihi ähmiýeti bolan wakalarynyň üstüni ýetirip, bu urda ketgitlenen gözüpeleriň üstünlikli amala aşyrylmagyna giň ýol açýar.